Umyt, Gülnabat, rahmet. Akyly jogalaganlar. Akyly jogalaganlar. Ejagaňa näme diýen şoň bilen boluň, bolýarmy? Gowy okaň, bäş okaň, bolýarmy balykçylar? Udaçi wam. Sag bol. Duşdum bir gün, aýal, är ojagyny saklar diýdiler, söýgüni münkerem haklar diýdiler, çagalaryny iýdir, geýdir diýdiler, şeýdip ýaş ömrüni peşir diýdiler. Emma beýdip bilmek erkek diýdiler, bu babatda entek pesdir diýdiler. Gözün ýumdum eziz aýaly, ýatdan çyk gopa, ygrar diýdiler, ikinjiň gözlegini algar diýdiler. Öňündäkisi diýen ýa men ahyryn? Öňküsi diýen ýa men agy diýen? E? Aýagy daňkdamy? Mıtırın skor diye aldırdı. Bir daha. Ya turban hoşluk mu? Hani gör turban turban hoş. Ey yıkıldın ayağını duyuyorsun havardan mı? Gel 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 takla işte hadi. Ötür kayt ötür kayt. Ötür kayt. Üstü radyatör kaynıyor. Nereye dolu? Götür götür lan. Tak tak bir yerinde var. Ne de pencere var. Yok olsa. Ay eceğin sıkı eceğin tüy yavuz kaçıyor. Han çekti. Yok lan. Sag bol. Anso, ýok bolýa. O dutar çalyp otyrkan güm boldy at diýýäň-ä. Şonda çagalar şu nerwiňe degip neme etdimi, nähili aýtdyň şony? Nerwä degerme, sen degmeden degýäni ýok. Özümçe diýýän. Aýdasym gelenok-da. Hawa. Gidesim gelenok. Dogrumy? Ine, gowşak. Gidesiň gelýär, ýür içerik. Çagalar bahana boldy diýýäň. Hawa. Gaýdyp bowul. Agam aýdym aýtsana. Eý, kart oýnap otyrsyň, diňläň o Ýok, sen diňleýäs. Birem garyp otyr. Serede otyryn men. Gözüm bar. O taýda bir agam maňa-da bir goýsana how diýip. Ol ara içip otyr, olam kart oýnap. Başlaýan aýdyma. Başlaýan agam maňa üstüm geldi diýip. Aýdym ýatdan çykýar. Anam kiçilerden çykarmaly orada gahar. Gömmen Sen aýdym sen men aýdymda Ýok!